103-nji jelese, 95-nji ýyldan 23-nji jelese namazy düşünip okamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillah musulman doganlarym şu mowzuk bilen bir bähse alyp gaýtdyk. Namaz düşünip okamaklyk hakynda indi elhamdülillah şuň ahyrky bölegi. Belkim Allah towfyk kylyp şu gije tökensin. Indi ahyryna bardykda, öten agşamky gürrüňimiz we nahla'u raha etjek, we netruku terk etjek, men ýefjuruk. Ýagny her kim saňa ters bolsa, biz bizar şondan. Her gije Allah tebarek we taala bilen şu öz namazymyzda etýän ähdi-peýmanymyz. Şol söz bermekligimiz bizi Bizden şu tagazasy bar ki, biz öz dindarymyza görä ýaşaýly, dindarlar bilen ýaşaýly, dindarlar bilen dost bolaýly, gawy adamlar bilen gezeýli, gawy zatlary gözläýli, gawy zatlary eşdeýli, gawy ýerlere baraýly. Muny bu tada aýdyp, o tada daşarda şoňa durmasak, onda biziň günümiz waý, hem dünýede hem ahyratda. Indi baraýly yzky Allahümme iýýäke na'budu. Allahümme ýa Rabbi ýa Allah, Perwerdigara, iýýäke na'budu, fakat Tora miperestin. Diňe Seni ybadat etýäs. Çünki gürrüň awul gürrüň geçdi. Allahümme iýýäke na'budu, ta iýýäke na'budu alhamda. Allahümme ýa Rabbi ýa Allah, Perwerdigara, iýýäke na'budu, biz fakat Seni perestiş etýäs. We leke nusalli. We Sen üçin namaz okaýas. Namaz kim üçin okymaly? Allah Tagaladan üçin okamaly. Ve akimis salate li zikri diýýär Allah Tagala. Namaz oky, meni Allany ýatlamadan çürim. Namaz her wagtda-da Allany ýatlasaň bolýar, ýöne namaz has bir ybadat, Allah Tagany ýatlamadan çürim. Ve leke nusalli ýa Rabbi sen üçin namaz okaýas ve nesjudu saňa sežde etýäs. Alladan gaýry sežde etmeklik haram. Alladan gaýry täzim etmeklik-de haram. Alladan gaýry şeýle başyňy şeýle egmeklik-de şu-da günä musulman dogan. Başyňy fakat Hudaýa eňmeli. Salamlaşaňda-da, zat edeňde-de şeýle, Salam aleýkum. Şunda ulamalar söýmepdir. Başyňy galdyr. Namazda şu bir jyň arkaň gaýtýarsyň şeýle. Ýüzleň gaýtýarsyň namazda. Sežde etýärsiň bilýäň. Her kimiň öňünde beýtmeýär tabi. Fakat Hudaý Tagalaň haky şo. Başyňy eňmeklik hem diňe Hudaý Tagalaň haky. Hem hokmunda şeýle, hem jesmimizde şeýle. Hokma gezek gahada biz Hudaýdan gaýry taby bolmaly däl. Pygamberimiz şerigatyndan gaýry taby bolmaly däl. Jesme gezek gahada diňe Hudaý Tagala baş eňmeli. We nesjudu ýa-da sen üçin sežde etýäs. We ileýke nes'a senden ýaňa ýüzlenýäs. Ýagny biziň mesir zendigimiz ýa Rabbel Alemin seni razy etmeden süreyim. Biz halk bilen işimiz ýok. Biz il bilen işimiz ýok diýip aýtdygyň şi. We ileýke nes'a ýa Allah senden çürim biz ýüzlenýäs. Pygamber Huda aleýhisselam-da şuny öz hadysynda getiripdir. La tekunu imma'a diýipdir. Imma'a bolmaň diýip. Imma'a diýenler näme? Tekulune in ahsenen nas ahsanna şeý diýip aýtýarlar. Imma'a diýenler şeýle diýýär Pygamberimiz. Imma'a diýenleri, ýagny men la ra'ye lehu. Özünde bir duýgy ýok. Özünde bir ezim ýok. Özünde bir düşüm, bir sürgün ýok. Ile görä. Näme diýip aýtýarlar? In ahsanna, in ahsenen nasu ahsanna. Adamlar gowy etse, biz-de gowy ederis. Adam ne öwse, biz-de öweris. Adam ne gowy diýse, biz-de gowy ederis. Adamlar gawa gitse garşyň gitse, biz-de gawa garşyň gideris. Adamlar näme etse, biz-de şoňa. In ahsenen nas ahsanna. Eger adamlar gowy etse, gowy ederis. We in zalamu, zalamna. Telekeçilik etse, biz-de telekeçilik. Ile görä bolubermeli diýen gürrüň. La tekunu imma diýipdir pygamber. Bir räýi, bir öz zendigisinde bir düşümi, fehmi ýok ýaly adam bolma. Ki adamlar gawulyk etse biz-de gawulyk etjek, adamlar telekeçilik etse biz-de şolara görä boljak diýip, bizle bolmaň. Welakin wattinu enfusakum, azm ediň özüniň nebsiniňize diýýär. Niýet ediň, ýüregiňizi düwüň. O näme? In ahsenen nas en tuhsinu. Adamlar gawulyk etse siz-de gawulyk etmeklige niýet ediň. We şolardan öwräk düşjek bolmaly. We in esa'u, eger adamlar telekeçilik etse näme? Ol fela tazlimu diýip. Zulum etmäň diýip. Halk teleke bolýar diýip, siz teleke bolmaň. Halk gawy bolsa, siz-de gawulyk ediň. Gawulyklara goşulmaklyk ulakam bir döwlet. Emma halk teleke bolsa, halk teleke aýtsa, halk gybat etse, halk töhmet etse, halk aýtýar. Halk aýtýar diýip, eger biz halkyň yzyna düşsek, şu namazymyzda inänekem diýip, we ileýke nes'a, ýa Allah, besuýutam işi tabyn. Senden näňä biz ýüzlenýäs diýip aýtdygymyz. Pygamberimiziň şu aýdanyna görä, Ve la tekunu imma'a diýipdir. Imma'a bolmaň. Akylsyz, pähimsiz, düşümsiz adam ýalak, ile görä bolmaň diýipdir. Özüňiz wettinu enfusekum, niýet ediň, düwüň ýüregiňizi, ki men düzeljek, men dogrulanjak, men halk bilen işim ýok, men şerigatyma görä, Kuranyma görä, sünnetime görä men amal etjek diýip aýdyň diýip. Ve nahfidu ve baraýtu hidmet mikunim. Ýa Allah biz sen üçin hyzmat etýäs. Biz fakat ýa Allah sen razy bolsun diýip etýäs. Ozam şu 24 sagat ýaşaýşymyzda biz biz bir-birimize ýagşylyklar etýäs-da. Şu ýagşylyklary fakat-da fakat Allah Taala razy bolsun diýip etmeli. Gawulyk etme, gawulyk hantama bolup. Gawulyk et, sogap hantama bolup-da. Bes kafi-da. Saňa kim ejir bermeli? Allah Taala bermeli. Gawulyk et, sogap hantama bolup. Şony näme diýip? Namazda aýtýar. Ve nahfidu baraýetu enjamy hidmet mümkin. Senden çirim etýär. Ýöne halkdan çirim edemzak, ilden çirim edemzak, gözden çirim edemzak. Halk gawulyk etsin diýip edemzak. Halk berekella bersin diýip edemzak. Sonra halk maňa ýerini ebedini doldurar diýip edemzak. Näme üçin etýäň onda? Ve nahfidu. Ýagny biz senden çirim etýär. Allah teberek we taala şu işiň ähmiýetiniň hakynda öz pak kelamynda aýaty Kuran göterip aýdypdyr. Sure-i Rum 39-njy bir aýaty barda oky. Ve ma ateytum min ribel liyerbuwe fi emwalin nas fela yerbu indallah ve ma ateytum min zekatin turidun bihi vechhallah fe ulaike humul mud'ifun. Ve ma ateytum ol bir zady ki berýärsiňiz min riben öz artykmaçyňyzdan malyň artykmaçy bar oňa muňa berjek bolýarsyňyz. Maksadyň näme? Liyerbuwe fi emwalin nas Ta adama döwür saňa bersinler. Ýüzüni syrýaň oglanyň biriniň, ki ertir gün seň ogluň ýüzüni syrsyn. Jaýyna berýäň, ki jaýyňa bersin. Toýuna berýäň, ki toýuňa bersin. Sadakasyna berýäň, ki sadakasyna bersin. Işine goşulyşýaň, ki işiňe goşulyşsyn. Ýagşylyk etýäň, ýagşylyk görjek bolup diýýär Allah Taala. Ýagşylyga ýagşylyk etmeli ki, emma sen ýagşylyk etýäň, ýagşylyk görjek bolup. Wa ma ateytum ol bir zady ki berýärsiňiz min riben öz artykmaçyňyzdan. Liýerbuwe fi emwalin nas ta adamlaň malyny artsyn. O-da soran şuň äwezine bersin. Fela ýerbu indallah bu Allah Tagalaň ýanynda oň erzişi ýok. Muňa sogap ýok. Emma we ma ateýtum min zekatin ol bir zady ki öz sadakaňyzdan berýärsiňiz. Turidune wejhallah Allah razy bolsun. Bes kafi. Fe ulaikumul mud'ifun Allah şol artjak şol diýýär. Şol adamlaň maly, mülki artjak. Omşat adam bar şu ýerde hanabadamyzda oglan-uşaga zada şuny öwretmeli. Her näme etseň Hudaýdan çirim et. Ýüzüni syrýaň, jaýyny etýäň, işine kömekleşip bolýaň, algy-bergisine kömekleşýäň. Bir muşkili maddysy bar, bir muşkili döwletisi bar. Haýsy bir ýerde, haýsy bir iş etýäs näme? Bes, kafi. Wa nahfidu. Ýagny biz sen üçin etýäs. Halka ýagşylyk etmeýäs, bize ýagşylyk etsin diýip. Ýagşylyk etýäs, ýagşylyk etse eder. O näjre bolýar bilýäň, ýagşylyk edip, ýagşylyk hantama bolaňda, ertir gün ýamanlyk edende saňa öwrülip men ýagşylyk etjekkä diýýär. Ýagşylyga ýamanlyk, köreşege samanlyk gowy diýip otyň otam. Dige men ýagşylyk etjekkä diýýär. Türkmenler şeý diýýär dämi? Ýagşylyga ýamanlyk, köreşege samanlyk gowy diýýär. Köreşek-dä näme? Saman berseň gögetmika diýýär, näme, näme diýýär, näme diýýär. Bu-da köreşek diýýär, ýagşylyk eden peýdasy ýok şoňa diýýär. Ýagşylyk etmäni ýagşylyk görjek diýip. Ýagşylyk edip sogapdan çyým. O soram ýagşylyk etse, eder özi. O-da Hudaý üçin etsin. Etmese etmesin-dä. Oňam şujra bolanda näme bolýar? Hiç ýüregiň agyrmaýar. Ýagşylyk edipdirsiň, soň ýamanlyk etýär. Maňa näme? Men Hudaýdan çyým. Etse etsin. Her kim etse özünden çyým etsin. Ondan sonra näme? Ve nercu rahmeteke. Ya Rabbi Allah biz seň rahmatyňa umydywar. Allah Tagalaň rahmaty beter bir giň. Ve nahşa azabeke seň azabyňdan gorkýas. Şuň iki tarapyny öz ýaşaýşymyzda derňäp gitmeklik dogry musulmançylyk. Ve nercu rahmetek ýa-da seň rahmatyňa umydywar. Ve nahşa azabek seň azabyňdan-da gorkmaklyk. Allah Tagalaň rahmaty giň. Hadysda gelýär. Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr ki, Allah tebarek we taala öz rahmatyndan 99-syny kyýamata goýupdyr. Birçejigini şu dünýede bendeleriniň arasynda tamam şu mahlukatlar, heýwanlaryň zatlaryň arasynda paýlapdyr. Şo derekli mahluklar bir-birine rehm etýärler diýýär. Şo derekli. Şo derekli bir-birine utufet etýärler. Allahdan şo kadar rahmaty giň zat. Bir jeňde bir däne zenana esir bolup gelipdir. Otam o zenana beýle şeýdip saç-töweregini gözläp duran oglanjyk oglanjygyny ýitiripdir. Oglanjygyny gözleýär, oglanjygyny tapyp, bagryna gysypdyr otam. O Pygamber sallam aýtýar, şu görýäň, nagadar şy oglanjygyny gawy görýär. Şu aýa hazyr bolarmy şu öz ogluny odaklamaklyga? Onda ýok ýa Resulallah, Allah Tagala mundan-da beter mähribanrak diýip. Bir hadysda gelýär, Allah tebarek we taala eneden 70 barabar mähribanlysy güýçli diýip. Şu gadar Allah Tagala mähriban zat. Nerju rahmeteke. Allaň rahmaty beter giň. Ýöne şu Allaň rahmaty kime giň, kime ýakyn şo? Allaň rahmaty teleke adamlara bolmaýar. Gawy bolmaly, gawulyk ugurda bolmaly, ehýanan ýalňyşsaň, yza çalynjak öwrülmeli. Inne rahmetallah karibun minel muhsinin. Inne rahmetallah bişek Allanyň rahmaty karibun minel muhsinin. Nikukar adamlara ýakyn diýýär Allah Taala. Allaň rahmaty giň-a. Ýöne kime giň, kime gawy? Nikukar adamlara gawy. Siz hadysda eşidýändirsiňiz, bir zenanany hem Allah tebarek we taala bir bir däne suwsuz ite suw berende, şony Allah taala bagyşlapdyr diýýär. Şu imanly zenanam işdir. Allah nämeden maksat bagyşlan? Rahmaty şu gadar giň. Emma o tarapy-da bar şoň. Nämeden-de tutsa tutamaly. Ahadysda şuň ikisini-de bar ahy mysallar getir. Ýagny näçe murty men aýtdym. Hadysda şu gadar Allah Allah taala rahmatynyň giňligi gelýär. O tarapdan-da Allah taalanyň gahry-gazabynyň güýçlüligi-de gelýär. Ine kem hadysda gelýär. We nahşa azab, azabyndan gorkmaklyk. Sure Hijr baryp okysaň Allah tebarek we taala şu iki gürrüňde birçe ýerde aýdypdyr. Nebbi ibadi, meniň bendelerime habar ber. Enni enel gafurur rahim, bişek meni Allah bagşandow mähriban diýýär. We enne azabi huwel azabul alim, meniň bendelerime habar ber ki meniň azabym-da azaby dertnak. Ikisini bir ýerde getiripdir. Pygamber diýýär, Eý Resuly Huda sen ümmete habar ber, ummatyňa. Seň ummatyň habar bolsun, meni Allah beter gafur rahim, bagşandow mähriban we meni Allaň azaby-da gaty diýýär. Şu iki arada gezmeli. Bir gapdal ýykylsaň Magtymguly näme diýýär? Gyşyk gyşyk ýük Gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdir. Iki ortada. Türkmenler şuny öz gadym ulamalarymyz nakl edip çykarypdyrlar. Bir dereden ýalkaryn, bir dereden gargaryn diýipdir. Şu bir dereden ýalkasa ýalkamaly, bir dereden gargasa gargamaly. Onsoň şu taýdan gorkup gezmeli. Hadysda gelýär inen eken. Beýnema rajulin ýetebahtaru fi burdeýni we kad a'jabethu nefsuhu. Bir adam diýýär, Iki däne çadyr geýip diýe, özi barýardy tekepbür bilen şu öz geýen egin-başyny çişip barýardy diýe. Sefeýi çarsady hijdäý Meşkat şerifde gelýär. Beýnema rajulun ýetebahtaru fi fi burdeýn. Iki däne çadyr geýip, owadan, şo wagt a'jabethu nefsuhu, özi şony çişip tekepbür edip ýörüp barýanda, husife bihi diýe. Allah tagala şony ýere çekdirdi diýe şony. Fehuve yetecelcelu fiha ila yevmil kıyame. Şo sandyraklap dur ta kyýamat gününe çenli diýdi. Allah bir derden tutsa tutamaz. Şu gadar mehriban we şu gadar gahr-gazaby-da güýçli. Ine lekem Meşkat Şerifde men okyp bereýin. Biziň öz aramyzda umumen Allah Taganyň rahmatyny aýdylýar ki aýtmaly, oňa gürrüň ýok. Ýöne şo zatlary aýtmaklyk biziň milletimizi çişip, çişiripdir. Çişek diýýärler, çişek. Çişipdirle, çişipdirle, ine şeýdip dürtseň ýaryljak bolýar. Bizde musulman ahym. Alla ynanýas ahym, ýüregi ýarylyp barýar. Emma Pygamber sallam terbiýesinde bijiredi. Pygamberimiz ikisini-de aýdypdyr. Ine rekem hadysda gelýär. An Ebi Hüreýre radiyallahu anhu Kame fina Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zate yevmin Bunun Pygamberimiz aýaga galdy diýip biziň aramyzda gürrüň bermände durdy diýär. Fezekerel gulule fead gulule feaddemehu we addeme emrehu Hyýanat etmekligi aýtmana durdy diýýär. Hyýanat malla, maly ganymatda, hyýanat sizler teleke zat. Şuny aýda-aýda ullady diýýär höwre. Beter bir Hudaý Tagalaň gözünden düşmek. Gaty bir günäkärçilik. Sümme kala aýtdy diýýär. Ýöne wede hyýanatyň telekeligine men aýtdym. Mala hyýanat, namysa hyýanat, jana hyýanat, hemsaýa hyýanat, aýallyguna hyýanat, mirasynda ene-ata hyýanat, hemsaýa hyýanat, hyýanata men aýtdym diýip diýýär. Ýöne lä ulfiýenne ahadakum ýeji'u ýewmel kyýame ala rakabatihi ba'irun ertirki kyýamat güni siziň birden biriňiz bir däne düýäni bokurdagyna alyp gelamasyn diýip, ýa biriniň düýesini nahak alypdyr. Lehu rogaun o düýe-de bokurdagyna münüpdir, şoň kyýamatdan gygyryp gelýär, gygyryp gelýär. Oňam sen naňyňdan aýtýarsyň, ýakul ýa Resulallah, ýa Resulallah, agisni ýa Resulallah, ýa Resulallah meň dadyma ýet, dadyma ýet diýip aýdarsyň ertir kyýamat güni diýýär. Fe-ekulu, hem şonda men aýdaryn diýýär, Lâ emliku leke şeý'e, meň elimden saňa hiç zat gelmeýär. Kad eblagtuke, men owal saňa aýtdym, hyýanat diýen söze ulakan zatdan. Ertir kyýamatdan bokurdagyňa düýäni alyp gelseň, Ýa Resulallah, ýa Resulallah, men seň dadyňa ebet ýetip başarjak ýa diýipdir. Ondan soňra, Lâ ulfiýenne ahadekum ýeji'u ýewmel kyýameti alâ rakabatihi feresun lehu hamhama, ertir kyýamatdan birden biriňiz bokurdagyna at alyp gelamasyn diýipdir. At haýkyryp dur taňky, hyýanat eden adamyň bokurdagyna münüpdir, biriniň atyny hyýanat edip alypdyr. Aldap mamla edip alypdyr. Meňki diýip alypdyr. O şo zamanda, şo zamanyň maşynynda, şu zamanyň motory, şu zamanyň haýsy bir wesilesini hyýanat edip, aldaşdyryp, ýene bir zat edip baraky mamlada utan kişi bolupdyr. Ertir kyýamat duşan bokurdan alyp gelamasyn. Falakubi feýekulu ýa Resulallah agisni, ýa Resulallah maňa kömek berseň-de, menden bir şefaat edip bilseň-de, falan edip bilseň-de. Pygamberimiz näme diýýär? Feekulu la emliku leke minallah. Men saňa hiç bir elimden geljek iş ýok. Şu suratda Pygamberimiz goýun aýtýar soňra. Goýun bakyp beren adamlar haýsy biriniň goýnuny kakakanam süre salyp goýberýärler. Motor oglan münüp barýar. Alakam bir tokdan göteren guw alyp gitýärler, o jeňňeliň içinde iýjek. Ýene bir zat etjek. Ertir birden biriňiz bokurdagyna bar-a, goýun alyp gelamasyn diýdi. We şoparym Saniýa pygamber aleyhisselam soram, ahyrda mal metany aýdypdyr. Ki men ertir gün bir taga parça, ýa pul ýa ýene bir zat gelip ýa Resulallah meň-de hakymda bir syparyş etseň, falan etseň, men şonda aýdaryn, fe akulu le, la emliku leke şeý'e, kad eblagtuke, men saňa aýtdym, özüň gulak asmadyň. Men şonda şeý diýip aýdaryn diýýär. Pygamber aleyhisselam naňa-da gorkupdyr sahabalar. Ýene dos-dogruja duruň diýýär. Yzynda ýene rawy rowaýat etýär. Sefeýe silsile şahsyýet Meşkat şerifde gelýär. Ähdä rajulun li Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem gulaman ýukalu lehu Mid'am bir adam diýýär, Pygamber sallam birden gulam hediýe berdi diýýär, bu-da musulman gulam. Adyna Mid'am diýýärler. Febeýnema Mid'am ýahuttu rihlan li Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem şonda ýaňky Mid'am diýýär, Pygamber Hudaýy salamyň ýüküni düşürip durdy, izä asabahu sahmun airun bir ýerden bir ok geldi diýýär, dogşuny synpdy ýaňky. Fakatelehu öldürdi diýýär. Ine kim kimiň hyzmatynda öldi? O-da jeňi Haýbarda gezip ýärler, jahat meýdanynda gezip ýärler. Pygambaryň ýüküni düşürip duran wagtynda Fakalan nasu hani'an le hani'an lehul jenne. Adamlar aýtdylar diýýär, O, jennet saňa mübarek bolsun. Fakala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kella wellezî nefsî biyedihi. Allah bilen kasam, ol zat ki meniň janym şoň elinde, hergiz jennete däl diýdi. Näme edipdir meger? Namaz okymapdyrmy? Araza tutmapdyrmy? Haja gitmäpdirmi? Ene-atasyna hyýanat edipdirmi? Ýok, birçeden çadyr gurlapdyr. Inneş-şemeletelleti ahadaha ýewme Haýber ýewme Haýbere minel meganim lem tusifel mekasim. Heniz ganymatdan bölünmekä birçedene çadyr ogurlapdyr. Şol emmany külen ot bolup çolaryň. Pygamber aleyhisselam ýene gasam içip aýtýar, şo näme diýýär? Şo jenneti diýýär diýipdir. Onsoň üstadam biz-de özümiz şu nerju rahmeteke, ýa Alla seň rahmatyňdan biz umydwar diýşimiz ýalak, Şu Allatalaň rahmatyna girjek bolmaly. Nämeden tutjagy belli-de, nämeden bagyşlajagy belli-de. Entejik sogap işi şaýat şundan bagyşlasyn. Biziň ýanymyzda gitjek. Entejik bir gawy kep, şaýat Alla şundan bagyşlasyn. Entejik bir teleke kep, entejik bir teleke iş, Alla şundan tutsa tutamaly. Hiç bilip bolmaýar musulman dogan. Ine Hazreti Ibn Abbas radiyallahu anh rawi, Kala haddeseni Ömer radiyallahu anhu. Hazreti Ömer radiyallahu anh maňa diýär, rowaýat etdi diýär. Kale lemma kâne ýewme Haýbere akbale neferun min sahabetin nebi sallallahu aleýhi we sellem fekalu falanun şehidun we falanun şehidun. Bir topar adam diýýär, sahabalar diýýär, şeýdip ondan bärik gelýär-de diýýär, şony özleri gürrüň etýärler, falany şehit, falany şehit diýip aýtýarlar diýýär. Hatta merru ala rajulin, ta ki bir adamyň gapdalyndan geçdiler diýýär, fekalu falanun şehit, bu-da şehit diýip aýtdylar diýýär. Fekale Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kella diýdi. Şu şu jenneti däl şu diýdi. Şehit däşi diýipdir. Inni ra'aýtuhu fin-nar diýipdi. Fi burdatin gallaha aw abatan. Men şuny jähennemde gördüm diýipdi Pygamber. Näme derek? Bir däne köýnek ogurlapdyr. Bir däne geýim ogurlapdyr. Soňram sahabalar şa jan sykylýar soňram. Summa kala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya ibnel Hattab Pygamber Hudaýy aleyhisselam Hazreti Omar çagyrdy diýýär. Ya ibnel Hattab eý Omaryň ogly hawa izhab fenadi fin-nas bar adamlaryň ahyna gygyr. Şu leşgeriki jahadyň içinde gezip ýärler, şolaň ahyna gygyr. Näme gygyrmaly ýa Resulallah? Ennehu la ýedhulul jennete illel mu'minun. Thalathan. Üç tarap gygyr adamlaň ahyna. Ki jennete girmeýär meger mu'minler, muhlyslar diýip aýtdygy. Jennete girmeýär meger muhlyslar. Jennete girmeýär meger muhlyslar. Jennete girmeýär meger içi daşy bir adamlar gygyrsyn diýipdi. Onsoň şo taýdan bar şu içi daşyň bir etmeli. Her kim günäkärçilik bolýar. Günä etseň, asman gybleýi dua, Allatala ýalbaryp oturmaly. Ýöne ikiýürekli bolmaly däl. Bir ýüzli bolmaly. Hudaýa görä men boljak, pygamberimize görä boljak. Bu tarapdan halk, o tarapdan halyk, bu tarapdan ine, o tarapdan din, musulman dogan şi, şu dogryň ugry däl. Pygamberimiz üç tarap gygyryşandan diýýär, mende bir fakaraçtu, fanadaýtu diýýär Hazreti Omar razyýallahu anh, Hazreti Omaryň sesi bilen Gygyrdym diýýär, Ennehu la ýedhulul jenne, gabatdan gulak asyň, jennete girmeýär, illel mu'minun, meger mu'minler girýär diýip aýtdy diýýär. Onsoň şo taýda bar musulman dogan, biziň musulmanlygymyzda hiç bir şek ýok. Emma mu'min boljak bolmaly. Mu'min diýenleri Hudaý bilen pygambere görä ýaşaýar. Sadaja gürrüň da şeýle. Mu'min diýenleri Hudaý bilen pygambere görä ýaşaýar. Musulman diýenleri musulman men diýip ýa-da, emma iliň agzynda, halkyň agzynda şol ol muny gözläp daş töweregini gözläp gezip ýa, şul adam Allah Tagalaň ýanynda makbul imanly däl ýani. Şoň gözi töwerekde seniki sahaby kitap, sahaby pygamber, sahaby şerigat, sen gelip beý diýmekligiň bu beter bir hakykatdan daş zat. We nerju rahmeteke ýa Allah seň rahmetiňe umydy bar. We nahşa azabeke ýa Rabbi seň azabyňdan biz gorkýas. Inne azabeke bil kuffari mulhik. Bişek ýa Rabbi Allah seň azabyň kafirlere ýetjek zat. Bu mu'minlerden çürim teýýarlanan zat däl. Kimden üçin teýýardy? Uiddet lil kafirin, kafirlerden üçin teýýarlanan oda. Ýöne näme? Hudaý saklasyn ady musulman bolupda eger bir adam şu dünýeden dogry iman bilen gidip bilmese, ol hem işe görä hatar musulmandyr. Onsoň şu taýda inşallah bara Allah Tagalaň rahmatyndan umydy bar bolup, haýsy bir awunjak-döwünjek işden çekilmeli-de, şaýat Allah şundan bagyşlasyn. We Allah Tagalaň gazabyndan gorkup, we nahşa azabeke, haýsyndan Allah tutsa tutamaly. Ondan näme göwrämizi çekip gezmeli. Allah hemmämize towfyk bersin inşallah Taala. Maany namaz indi tökendi. Inşallah Allah towfyk berse şenbe günden Allah Taala bir jedid bir mowzu başlarys inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.